hormatly prezidentimiz garaşly döwletleriň arkalaşygynyň hökümet başdanlarynyň geňeşiniň nowatdaky mejlisine gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Gazagystan Respublikasynyň premier ministri Oljas Bekdenowy kabul etdi. Mihman Gazagystanyň wekiliýetine bildirilen mihmançylyk üçin tüýsürekden hoşalyk bildirip, ýurtlarymyzy diňe bir hoşnýetli goňşuluk däl, eýsem hakyky doganlyk we hyzmatdaşy gatnaşyklarynyň baglanyşdyrýanyny bellädi. Hemde mümkinçilikden peýdaranyp, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kazym-Jomart Tokaýewiň hormatly prezidentimize we gahrman arkadagynda ýiberen mehirli salamny we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Hormatly prezidentimiz dostlukly ýurdun döwlet başdanlygyna iň gowy arzularyny beýan edip, Gazagystan hökümetiniň ýol başlygyna Türkmenistana gelmek baradaky çakylygy kabul edeni üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemde onuň bugünkü mejlisiň işine gatnaşmagynyň Gazagystan Respublikasynyň garaşly döwletleriň arkalaşygynyň çäklerindäki köp taraply hyzmatdaşlygy mundan meýlekde puturandyrmaga agrarlydygynyň futnamasy bolup durýanyny belledi. Döwlet başlarymyz bu mejlisiň jemleri boýunça kabul ediljek çözgütleriň arkalaşygy agda döwletleriň arasyndaky hyzmatdaşlygy puturandyrmaga, mihmanyň şu saparynyň bolsa, iki ýurdun arasyndaky dostlukly gatnaşyklary has ösürmäge ýardym etjekdigine berk ynam bildirdi. Tewfetdeşiň başyna berilen şeýle ýurdumyz Gazagystan Respublikasy bilen diň hukuklyk, ýödary hormat goýmak we birik birege golla görmek ýöreglerini esaslanýan döwletara gatnaşyklary mundan meýlekde giňeltmäge hemde berkitmäge aýratyn uly ähmiýet berýär. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz we Gazagystan Respublikasynyň premier ministri birik birege berkjan saglyk, bagtyarlyk, jogapkärli döwlet işlerine üstünlikleri iki ýurdun doganlyk halklaryna bolsa mundan meýlekde ötüş we abadançylyk arzu etdiler.